Türkmenin beyik akıllar şahiri Mavtumul Prağı'nın 300 yıllık yübileyine başlanıyor. Şığırlığın hadina, dürdane, sözlüğün, okudukça ganmaz bu teşne gözlüm, görniçe felsefe birbirine düzülün, şığır aleminin şahı Prağı. Sana ulu kiçik koyarlar sarpa, ağanlar şığırından tapınyar arka, yağışılığı tarıp hemmeni darta, kalkınırıp garru yaşı Prağı. Şahirler alıptır görüllü sennen, şahirler alyarlar görüllü şinnem, şahirlara sen halifa, sen hemdem, Türkmen şahirlerinin başı Prağı. Sana bolan hormat, sylygyn ýaýyp, sen her bir türkmen akyllar saýyp, şığırly kitabyň yüzümize sylyp, belleýäs 300 ýyl ýaşy Prağı. Bu aşky Maru Şahu Jahan gazetiniň 2024-nji ýylyň 21-nji martynyň sanyna çap edildi. Goşuny awtor okady. Köp sag bolun.